Kuran okymak, Allany zikr etmek kelamullah bilen. Meselem nä özem Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Men şuma Allany zikr edip durun tesbih bilen. Elhamdülillah, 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 Elhamdülillah. Şuma Allany zikr edip durun şükür etmek bilen. Ine. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'taýnakel kewser. Fesalli li rabbike wenher. Inne şani'eke huvel ebter. Allahu ekber. Ine Allah'y zikretdim Kur'an. Siz Allah'y zikretdiňiz Kur'an diňlemek bilen. Bizahmet sora, ýani näme diýip. Ýani. Ýani ştaý şeýtanyň zähmet çekip, zähmetine netijesini alyp barýan ýer. Biz musulmanlaň, ýene aýtýan, owal men sakgally sellelleň gaýlan zady. Zikir başga, Kuran başga bolup galdy-da biziň kellämizde. Zikir diýenlerine tesbi, sofi, pir, goşgy şo zatlar ýadymyza düşýär-de. Zikir diýenlerine Kuran ýadymyza düşýärmi? Kuran meger zikirleň başy dälmi? Allaň öz kelamy dälmi? O zikir bolmasa näme zat zikir bolmaz? Ine, şeýtanyň kellesinden jatyrdydan ýer şo taýda. Zikir başga bolup galdy, Kuran Kerim başga bolup galdy. Ondan beterde iň biderek ýeri Kurany Kerim bar, oglanjyklar gitdik. Kurany Kerim bar çagalyk. Hani sahabalar her üç günde hatm etmeýärmiş. Hani Ebu Hanife heftede bir hatm etmeýärmiş. Mezhep başymyz zat iki reketde hatm etmeýärmiş. Emma indi biz ony behterin zat diýip hyýal edip otyrys. Äp şeýtan beýle ony çykaryp otyr-da, musulmanlar masgara etdi. Näme diýip, Kuran sat oglanjyklar satyp goýdy. Hüjrä barsak-da şeýle, sohlara barsak, bu çagalaryňky Kuran okaberdi diýýär. Özüni dagy Kuranyň başyna da barmaly däl dagy ýalyna. Mezhep başymyz Ymam Agzam Remezan aýda 60 gaýta Kuran hatm etýärmiş. Birini gündiz, birini gije, birini tarawih. Hani bize göre mezhebi sygýardyk da Hanefi mezhebe. Falan agydylar görýäňizmi diýýär. Taýda näme? Allah'ın kelamyny bilmän.